Bu gece wagty Kabul'un esasy avtobus stansiyasy. Adam açıkçıları gecenin tümlüğünü örtünüp, owan paýtagtynaky çağlary şu yerden alyp gaçýarlar. Käbir çağlar öz garip maşgalalary tarapyndan satylýar. Ejim we kakam meni adam gaçakçylaryna 10 000 Amerikan dollaryna satdy. Adam gaçakçylar meni Talibana gowşurdylar. Olar men janynyň geçen hüjüm çekmek üçin turgunlaşdyrdylar. 11 ýaşyndaky Yahya bizden öz ýüzüni görkezmezlik sorady. Ol öz ýowuz missiýasyny amala aşyrmagyň deregine özüni owan howpsuzlyk güýçlerine tawşyrdy. Taliban maňa meniň jennete gitjekdigimi aýtdylar we menim olardan jennet nirede. Jennete sen gitdidim. Olar maňa diňe janynyň geçen çağalaryň jennete gidýänligini aýtdylar. Kabul'un köçelerinde özlerine işöwür diýip tanadýan adamlar maşgalalara çağlaryny daşary ýurtda işlemäge äkitmek şerti bilen her ay belli bir möçerde pul bermäge wada berýärler. Çağalaryň maşgalalaryna wada berilen pul ören teýrek ýagdaýda berilýär. Bu hem maşgalalaryň gaçakçylar tarapyndan ağırlygy düşürilýändiginiň alamaty bolýar. Şol çağalaryň jynsy zorlugy hem kedewar edilýän bolmagy ihtimal. Hayatullah bolsa gaçakçylar tarapyndan alınıp gaçylanda özüniň ýesir düşeni aldygyny aýdýar. Ejim kakam meniň nirededigimi 9 aýlap bilmediler. Men 9 ay Saudi Arabistanyna boldum. Men urulup ýenjilip gynamalara kedewar edildim. Meniň üçin 9 ay 90 ýyl ýarly. Owasanyň serhetleriniň çäginde sansız sajaksyz gaçakçylyk ýollary bar. Owan hökümeti 2015-nji ýylda 170 çağanyň alınıp gaçylandygyny hasaba alsa-da, hakykatda bu sanyň has ýokurdygyna ynanylýar. Owan san adam gaçakçylaryny mundan diňe 5 ýyl odal hökm edip başlady. Köp ýyllaryň dowamında Awganistanda çağı gaçakçylygy hatda jinayet diýilip hem hasaplanmaýardy. Yahya häzir Owan döwletiniň himayaty astyna saklanýar. Emma onuň gam gussasy özüne ýetip. Men nenen gam gussaly bolmaýyn. Ejim we kakam meni 10 000 dollara satdy we meniň ölmegimi isledi. Olar mundan näme gazandylar? Bir gün tutuş dünýä menden hoşal bolar diýip umyd edýärin. Yahya ulolonna başga bir uğur boýunça gitmegi umyd edýär. Ol okuma üçin Türkiýe gitmegi arzu edýär.